Marinin döwlet idare kärhanalaryna şolsana bilim ojaklaryna dowam edýän deriňi işleriniň arasyna Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap welaýatynyň saglyk edaralaryna hem prokuratura barlyklarynyň dowam edýändigini habar berýärler. Türkmenawatda onu goly keselhana 6 sany saglyk öýi bar. Şolaryň ählisine prokuratura barlyklary alınıp barlýar diýip bir saglyk işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Teljeriş işleri esasan lukmançylyk enjamlary boýunça deriňewleri we derman ferişteleriniň barlyklaryny öýde içine alýar. Saglyk merkezlerindäki dermanlaryň yaramlylyk möhleti hem barlanýar. Medisina işgärleriniň sözlerine görä geçirilýän deriňewlerde keselhanalaryň material öpçünçilik ýagdaýy, hawatda iş derwurluklary ýa-da lukmanlaryň ardy şikayetlary seljerilmeýär. Saglyk işgärleri öz harajatlarynyň hasabyna medisina eşiklerini satyn alyp geýýärler. Hastahanalaryň ýa-da saglyk merkezleriniň hawatda iş işlerine diýilip ýylda 2 gezek saglyk işgärleriniň pul toplanýar diýip bir lukman şikayet edýär. Ýöne özleriniň ardy şikayetlerine garalmaýan onaýdyp sözüniň ýetirýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen guruldaş bolýan medisina işgärleri şäherdäki ähli saglyk öýleriniň rekonstruksiýa işlerini mätäşdigini aýdýarlar. Keselhanalardaky demir kravatlaryň üstüne ýazylýan matraslar könülip olardan peýdalanýan näsagly rahatlyk tapyp bilmeýär. Saglyk işgärleri keselhanalaryň maddi üçinçilik zerurluklarynyň kanagatlandyrylmaýanyny aýdýarlar. Şeýle-de keselhanalardaky diwarlar suwaga mätäç, pollardaky düşöklük linoniumlar ýyrtylyp ýatyr. İşçilerden pul toplap linoniumlar yamalýar diýip saglyk işgärleri aýdýar. Azatlyk radiosy Lewap welaýatynyň saglyk edaralaryna alınıp barlaýan seljeriş işleri barada welaýat häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Birazdan Azatlygyň habarçylary Aşgabatdan ýeberilen prokuratura işgärleriniň tülçüleriň Mar welaýatynyň döwlet edara kärhanalaryna şol sany bilim ojaklaryna deriňi işlerini geçirýänliklerini habar berdiler. Bu sebitde geçirilen barlyklar esasan mektebeçene çağılar edaralaryna, orta mekteplerde, hüner mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna iş orunlary boýunça maglumatlaryň toplanylmagyna gönükdirildi. Lewaply saglyk işgärleri welaýat merkezine keselhanalarda käbir lukmançylyk enjamlarynyň, şol sany rentgen enjamlarynyň juda könülendigini aýdyp bu ýagdaýyň deriňewçileriň ünsüni öýdüne çekmegine umyt bildirýärler. Günnäger sebitiň saglyk edaralaryna alınıp barlaýan barlyklar ýurtdaşy günler keselçilik hadisalarynyň has ýygy-ýygydan habar berilýän pursatlaryna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary fevralyň başyna ýurdun demirgazyk sebitleriniň gyzymyk keseliniň ýaýrýanlygyny, ýanwaryň ortalaryna günorta günnäger sebitlerde dümew keseliniň mewjudýanlygyny habar berdiler. Bu aralykda Aşgabatda gaýry goýunmasy tiz kömek gulugyna has köp jaň edilip, has köp ýardym soralyp başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň tiz kömek gulugynyň telefon jaňlarynyň ählisini kanagatlandyryp bilmeýändigini, käbir saglyk şikayetleri bilen ýüz tutýan adamlaryň maşgala lukmanlaryna urukdurulýanyny habar berdiler. Mary we Lewap welaýatlaryna alınıp barlaýan prokuratura deriňewleri Türkmenistanyň öňkü baş prokurorunyň wezipeden boşadylyp onuň tutsuk edilenligi barada habarlaryň syzyp çykýan pursatlaryna da gabat gelýär. Döwlet mediýasy 16-njy ýanwarda Türkmenistanyň öňkü baş prokuroru Serdar Merkuliýewiň wezipesinden boşadylanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri fevralyň başlaryny öňkü baş prokuroruň hem de onuň ýygyany wezipesinden boşadylan Aşgabat şäheriniň öňkü prokurorunyň tutsuk edilenliklerini habar berdi. Döwlet telewizionyasy wagtyl ýurdun edara kärhanalaryna geçirilýän deriňi işleriniň netijeleri, ýol berilýän kemçilikler, düzgün bozmalar barada habar berýär. Şeýle habarlarda köplenç prokuratura edaralary dürli kanun bozmalarda aýplanýan döwlet gurulukçylary we beýlekler barada hasabat berýärler.